Hem mesela bugün biz C++ dilinde matematik funksiyalar geçeriz, sanları tegereklemeni öğreniriz, tam matematika değişti metodları çözeriz. Umuman matematika şun. İlkinci öğrenim arifmetik amallara geçelim. Arifmetik amallar olana, yani en yönükü amallar koşmak, ayırmak, köpöltmek, bölmek. C++ dilinde bir qatı yengil yerine yitirip bolýar. Mesela bizde şu yerde 3 tane üçgenlik var. Dörttük. Int görünüşlü, yani bir tane A, B, C. Biz A'nı B'ye daktık. B dindir 10 yedik. C'de A ve B'nin cemi. Ve önüm çap ettik. Bizde 5 koşacağız 10. 10 mesulü. Ne işleteceğiz? Ne 10 mesul. Bizde son minusum edil soruyalı işle. Ayırmak. Dakiyat. C dindir A minus B. 18 oldu. Çap ettik 18 çıktı. Köpöltmegem şeýle. Köpöltmekde 5 köpöltýär 9. Bizde şu ýerde 45 bolýar. Bölmek teması azrak gyzyklyrak. Bölmekde biz şu ýerde 10 böles 5 diýdik. Bizde dogry 2 çykdy. Ýönün ne gözüň türüň şuraly bir zady. Biz bütün fan öğretdik. A, B, C şuraly bütün üçgenlikleri öğretdik. 3'ü 2'ye bölsek bizde näçe 1/10 meşgya. Yani ýamyl bütün fan değil. Olaýan float bolýar. Indi şu ýerde näme bolurka? Goýberýär. Bizde 1 diýdi. Näçe beýle boldy? Umuman şul bizde bütün fan görnüşli üçgenlik bolan üçin bizde beýleki nokotdan soňky sany aýyrdy. Ýogunnal. Şeýdem diňe bütün bölüň ýazdy. Onda nädip biz bölmek operasiýasyny ýerine ýetirmeli? Onuň üçin biz flow'da geçirýäs hemme üçgenliklary, edil şollara ýalyk amalary ýerine ýetirýäs bolýan. Onda bizde 1/10 mesully. Ýende matematikda bir wajib elementleriň biri galyndy. Galyndy bolanda bu bölmek arifmetik operasiýadan soňra galan bütün san. Meselem 103. Şunu 4'e bölýäs bolýan. 2'den ýetýär 8, 23 aşağı düşürdük. 5'den ýetýär 23. Şu üçlük bizde galyndy. Indi bu näme hasaplamaly? Bizde şöyle bir zat prosent diýilýän bir simbol var. Biz şonu galyny hasaplap bilýäs. Umuman programmirowanyda galynda mod hem diýerler. Yani mod bu galyndy. Bütün böyle orta div şeýdip hem belliýärler. Hasaplanyna şöyle prosent bilen hasaplanýar. Ne bu şerde 103 4'e bölümde galyndy näçe? C belliýär. Goýberýär bolýan, bizde jogap 3 çykdy. Mundan başga da matematik funksiýalar bar. Yani taýin funksiýalar. Olaryň kömegi bilen biz kvadrat köküni hasaplap bilýäs, sanlary derejäge götürip bilýäs, tegeleklep bilýäs, sanyň sinusyny, kosinusyny hasaplap bilýäs. Umuman başga da köp funksiýalar bar içinde. C++ dilinde matematik funksiýalary ulanmak üçin bizde math diýilýän biblioteka bar, kitapxana bar. Biz şunu programmada ulanýas we şoň üçin köp taýin matematik kitapxanalar, şoň üçin derejäge götürmek, kök almak we beýlekler. Ne ulan görelýän? Math kitapxana içinden bir ýönükli funksiýalaryň biri ABS funksiýasy. ABS'in kömegi bilen biz sany ýazýas. Bu funksiýa näme etýär? Modulny hasaplaýar. Ýagny atritsasiýaly san bolsa, şonu pozitiw etýär. Pozitiw etýär. Ýagny öňündäki minus aýyrýar. Sanyň öňündäki minusy. Onu ýazylyşyny görelýän. Näçe edip ABS funksiýany ýazýas. İçine min atritsasiýaly sany goýýas. Çap edemizde. Ne? Öňündäki minus aýyrdy. Ýerde pozitiw sany ýazsak, bulam soraýalyk. Umuman modul olana bu sany pozitiw etmek. Eň bir gyzykly funksiýalaryň biri derejäge götürmek. Ýagny power. Näme etýän? Soraýaly funksiýa döretýän içinde sanma we dereje bar. Ýagny şu sanyň şunçunç derejesine götürilýär.
kod yazılışolsa na soraly döretýäs en sany içine 2-nin 3-nji derejesi ýagny 8 bolýar. Goýýas bolýan na 8 diýip çykardy. Ýene bir köpülenýän matematik funksiýalaryň biri SQRT ýagny kök almak. Şol sanyň köküni şeýdip alyp bolýar. Kodda bolsa şeýle bolýar. Ýagny biz döretýäs san ýatdan çykarmaň. Şol kök alamyzda bizde bitin däl hem san çykyp bilýär. Şoň üçin ony float ýerleşdirmeli. Integer'de ýerleşdirsen, int ýerleşdirsen bu ýalňyş bolýar. Ýagny ýan kök çykmaýar. Näme şoň üçin netije diýilen biz float görnüşli ütkenlik döretdik. SQRT ýagny kök 25-in köküni aldyk. Çap edemizde de bize 5 çykmaly. Ýene bir gyzykly funksiýalaryň biri round. Ýagny sany tegeliklemek. Bu funksiýa nokatly sany iň goly bitin sany tegelikle. Näşoryalyk bitin däl san ba. Biz şunu tegeliklemizde şeýdip round funksiýasyny döretýäs, içine sanymyzy ýazýas. Çap edemizde 20,16. Şu san tegeliklemizde bize 24 çykmaly. 20,5 diýsek 24. Egerde 14 diýsek, bileýän 23 tegelikler. Cell funksiýasy we olam edilşol halky round ýalyk ýöne bu tegeliklerine eýýäm ul sany ymtylýar. Kiçik sany däl, ul sany. Ýagny 18,10 şu sany round bilen biz 18 etýäs. Cell bolsa bizde 10,dir. Trigonometri funksiýalary hem bar. Sinus, kosinus. Ýöne bizde näde hasaplaýar? C++ programlama dilimizde radianny hasaplaýar. Ýagny burçda da radianny. Trigonometri funksiýalary bolup, näme bizde suat 1 radianma, sinus, kosinus diýilen ütkenlikler döretdik. 1 radian sinus, 1 radian kosinus çap etdik. Bolýan şular ýaly sanlar çykdy. Indi sorag. Men diýelim men radian bilemek. Men diňe burç bilen. Meselem men sinus 45 gradus näçe bolýanyny hasaplasym bolýar. Onuň üçin biz burçdan radiana geçiş formula ulanýas. Näme bizde şu ýerde ýürüýte formula bar. Ýagny berilen burçy radiana geçmek boýunça matematikada belli bolşalyk, näme burç şonu pi paýanyň 180-ni bölsen radiana geçýär. Indi bizde şu ýaly ýürüýte funksiýa bar. Biz burçy ýazýas. Şol bizde pi ýagny 3,14 bilen 180 gradusy bölýär. Pi'ni 180 gradusy bölüp burça köpelsek bize radian çykýar. Bu MP bizde mäshaş kitapxanaň içine ýerleşdirilen ýürüýte ütken ulluk däl bu. Bizde bu konstanta, şoň üçin bu ýürüýte ýazyldy mäshaşda biz o arky ulanyp bilerýärler. Ne şol bizde sinus, kosinus hasaplandyda radiany geçirdik. 0 gradusy biz radiany geçirdik. Soňra sinusyn kosinus hasapladyk. Bolýan şular ýalyk çykdy. Bizde sinus 0 gradus 0 bolýar, kosinus 0 gradus bolsa 1 bolýar. Indi biz şunça matematik formulaly öwrendik. Gelin mesele çözmäne geçelim. Şular ýaly mesele bar. Gönül burçly 3 burçluk berilen, taraplaryň uzunlyklary birinji tarapy 3 cm, belki 4 cm, C tarapy tapmaly. Indi biz şu ýerde A tarapymyz 3 cm, B tarapymyz 4 cm, C tarapymyz hasaplamaly. Indi matematikada şu gönül burçly 3 burçluk üçin ýürüýte funksiýa bar. Ýagny teorema bar. Pifagoryň teoremasy. Pifagoryň teoremasy boýunça şul tarabyň kwadraty goşýar şu tarabyň kwadraty ikisiniň jemi bize C tarabyň kwadratyna deň geldi. Ýagny C kvadrat deňdir A kvadrat goşýar B kvadrat. Indi biz etmeli adamız C kwadratyň köküni tapsak bizde C'ň özü bolýar we şeýden uzunlygy tapýas. Indi bizde A tarap 3, B tarap 4, C kvadrat bizde deňdir power ýagny derejege götürýär. A'nyň 2-nji derejesi goşýar B'niň 2-nji derejesi. Bäde biz C tarap döretýäs float ütkenlikler sebäbi bizde bitin däl san hem çykyp bilýär.
كنا اللق وتساتر موديل نودي بتابتيات قولوا راث برنامج ولين بالذات ساتر موديل نو باسق يعني شون بذ ماتماتيك فونت رورنك مثل سوذ كورد سولانكم مولانا وما ماتماتيك دنيا ثنير كوردك سي بلس بلس برنامج دلنا فذهم يودم ببار لك كورن انك ثبت ردو شانتق خوش تاولا